Elim şahir değil mi? Aynı doğrun. Şahir değil mi halkın kulağı gözü? Şeyle arasında da Türkmen'in dili. Nereden tapyan? Mınca vecerası. Koşulmaya bir adam için. Koşku dedi, iyiliğin için ya. Yeterlik değil erkek olup doğulmak. Erkek olup yaşalayayım, gelileye. Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 11-nji dekabry. Garaýşy atly nowatda gepleşigimde başlaýarys. Gepleşigiň başynda siz belli türkmen dissident şahyry merhum Şiral Nurmuradowyň öz döwründe okan goşgutyndan bir bölegi dinlediňiz. Bugünkü garaýşy gepleşigimiz hem Şiral Nurmuradowyň dowlan gününiň 75 ýyldygyna bagyşlanylýar. Geçen diňjal şuny 6-njy dekabrda Şiral Nurmuradowyň dowlan gününe dogry 75 ýyl boldy. Gepleşigiň başynda men Şwesiýada ýaşaýan illeşimiz Melik Amanowa öz döwründe Şiral Nurmuradowa goşgu okudyp, oň goşgularyny video ýadga geçirip arhivleşdiren üçin hemem şol ýadgylardan käbirlerini şu gepleşigimde ulanmama maňa ruhsat beren üçin oňa ören uly minnetdarlygym bildirýän. Şugun kun Türkmenistanyny ýaş nesilleriň agla we belegi Şiral Nurmuradowyň ömrü we döredijiligi arada hiç zat bilýän däldir diýen ýalňyşdygym bolmaz, ötegeçdigim bolmaz. Sebebi Şiral Nurmuradow öz ömrüniň soňky 25 ýylyndan gowragyny daşary ýurtlarda, bozgunlukda ýaşap geçirdi. Eger soňky günler, soňky ýyllar Şiralyň döredijiligi arada adamlar nämedir bir zat bilip bilen bolsalar, olar bu diňe Azatlyk radiosynyň efiriniň üstü bilen mümkin boldy. Öz döwründe Şiral Nurmuradowyň Türkmenistany terk edip emigrasiýa bozgunlyga çykmagyna şol döwürde Saparmurat Niýazowyň diktator rejiminiň oňa garşy ulanan repressiw çäreleri we ýydarlamalary sebäp bolupdy. Şiral Nurmuradow 1980-nji ýyllaryň ahyrlaryna we 90-njy ýyllaryň başlarynda özüniň ýeti poetiki dili bilen diktator rejimiň ýüzüne açmakda we onu paş etmekde ören uly rol oýnapdy. 1980-nji ýyllaryň ahyrlarynda Türkmeniň taryhynda ilkinji gedek ýüze çykan döredilen opozisiýon Agdybirlik halk hereketiniň düdüminde opozisiýon iş alyp baran ören asany döredijilik işgärleriniň birem Şiral bolupdy. Şiraly şonda diňe bir ýöne syýasy çağırışlar ýa-da lozunglar bilen meşgullanman, hem özüniň tutuş döredijiligini şol wagtlar berkap başlan Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kultuna we diktatorlyk rejimine garşy gönükdirdi. Şiralyň şol döwürde syýasy temadan ýazan goşgulary türkmen edebiýatyna ilkinji gerek öz borçly bir syýasy garşy duruş, ýagny syýasy görüş stilini getirdi. Şiral Nurmuradowyň şol stilini de ýokary baha beren oň eginleşleri we galamdaşlary Şiralyň stili diýip at beripdiler. Bundan naşary Şiral Nurmuradowyň poeziýasynda şeýle görkeden öz bolşly bir roluny hem şoň şeýle merdana opozisiýon görüşine ýokary baha beren diňe bir Türkmenistanyň eginleşleri ýa-da galamdaşlar däl, hem daşary ýurtlardaky şol hany ortatdaky galamdaşlaram ýokary baha berip onu Türkmeniň Wysotsky diýip adlandyrypdylar. Ol hakykatynda şol ada doly munatyp bolupdy. Şiraly şo döwürlerde bir ýaly ýaş oglan gyzlaram opozisiýon görüşi ruhlandyrmakda da ören uly rol oýnady. Oň goşgulary bir de ören ýeti şuňur täsir edipdi. Şuňky ýaly adyma düşýär, biz şo döwürlerde student ýaşlar hökmünde şol opozisiýon işe ruhlanyp iş bilen meşgullanymyzda Şiralyň goşgularyny oturuşluklarda, turuşluklarda öwrenýärdik, şonu diňleýärdik. Şonu hatda ýadga geçirip ilat arasynda ýaýradýardyk. Şiralyň goşgulary şo döwürde diktator rejime garşy görüşde öz borçly bir ýaraw hökmünde, öz borçly bir görüş ýaraw bolup hyzmat edipdi. Biz şonda Şiralyň goşgularyny ýat tutýardyk.
Şo döwürde ýa tutan goşgulamdan käbirler heniden men ýadymda. Şunça wagtyň geçendigine garamadan şunku neger şoň goşgularyndan okap bermeli bolsa ýadyma düşýän goşgularyndan biri on Hudaýa nalyşatly goşgudy. Ey Allah, sen maňa wezipe berme. Ýöňsiz bir baýlygam berme sen maňa. Ýöne men atymy goýma ýaryşdan sen uly aýlawda bolamaçaňa. Ne sağlyk dileýän, ne uzak ömür, ýyldan artyk zady nädeýin Taňrym. Bir sadyk kul bolsam sultan ber maňa akyl paýhatyna edeýin tagdym. Men bir nöker bolsam bir adyl serdar, düşeýine ýydyna serimden geçip, orun ýokmy ödeýimiň töründe aş terhedi şugun gedeýin göçüp. Mekke Medinem var, Käbem var meniň, maňa başga din gerek däl uyaro. Diýe bilen eşek düşoklanýanlar, bedewatlar baglanýanlar uyano. Başta mert yaratdyň türkmeni Taňrym. Indi näme goýduň guru san edip, sen ýokarda nädip rahada oturýarsyň bir nadany gülüýlime han edip. Ýa-da edil bidegedek gelenne sen başga zatlara güýmenäýärmi? Bu dünýä gan şaýkan kommunistlerden sen eminle atkem eýmenäýärmi? Sen bir gorkma, kimma senden ýokarda, bizden aşagda ha hiç kim galmady. Orokly, çekişli, bir gazaletli 70 ýyllap depemizde galgady. Gurçuk ýaly ýere girip gitdi halk. Näme peýda gördi diýenden başga gözgülwan külgülen jeňinden geçip kim ol girip barýan gupbolu köşge. Suw ýaly Mercedes, Pöwride, Daça, jan penalar kimden goňraýar ony? Jennete ymtylýan bu ne adan han, raýaty dowlukda otyr kagöni. Türkmen hem o diýjek milletiň däldir. Ol uda oturmaz gulagyny sallap, kän mihman getirýän ýüregini ti bu millet ömürlük saklamady ýallap, bilýän sen türmäň bar, däl hanaň bar. Başarsaň köşüňe misime ýukay. Men asaňa diýip içim sowutdum. Sen eminni meni beýläňedi kay. Diýip şahyr Şiral Nurmuradow öz goşgusyna hatda günden güni kommunistik rejimiň, kommunistik partiýaň alyp barýan şolar ýaly diýdim dor zalim siýasatynam açyşan tanqidlap bilipdi. Sovet rejiminiň, Sovet häkimiýetiniň heni dowam edip duran döwründe bular ýaly goşgu ýazmaklyk, kommunistik partiýa dil getirmeklik görän uly ýanky howp bilen baglanşyklydy. Emma bu howpa garamazdan Şiraly şular ýaly açyk goşgu ýazyp bilipdi. Indi Şiralyň ömrü barada, biografiýasy barada gurrun etmeli bolsa, bu barada hukman gurrun etmeli. Şiraly 1940 ýylyň 6-njy dekabryna Beherden etrabynyň börme obasyna dünýä iner. Şiraly adynyň dakylmagynyň öz bolşdy bu täsin taryhy bar. Şiralyň kakaty Nurmurad agaň babasy öz döwründe 19-njy asyrda Orset paşasynyň goşunlarynyň türkmen topragyny basyp almaga gelenden şoňa garşy edermenlik görkeden serkerdileriň biri bolan Dykma Serdaryň jan penalarynyň biri bolan. Şoňam ady Şiraly eken. Ana Şiralyň kakaty Nurmurad aga öz ogluna şo babasynyň adyny nakýa, Şiralyň adyny nakýa. Şiraly köp çagaly maşgalada dünýä ýene maşgalam edil şo oňam şo dowlan wagtynyň dowlan döwrüniň şo uruş döwrüniň edil ýa-da döwrüne gabat gelenini açlyk gorlukly ýyllara gabat gelenini üçin Şiraly köp çagaly maşgalan keşiginiň köp bölegi uly bölegi öz berdiňini almaly bolýar. Şonda Şiraly şo döwürde çeken kynçylyklaryny ýatlap özüniň çagalyk hakykatynda özüniň çagalygynyň bolmagyny aýdýar. Bu çagalyk döwrüniň hakykatynda çagalyk döwrü hökmünde dälle, uly keşikli bir döwür hökmünde bolup geçenini ýatlap, soňlar bosgunlukda daşary ýurtlarda ýaşap ýörkä ýürite bir roman ýazýar şo tema boýunça. Şol romanam Orsetde çap edilýän, neşir edilýän Druzhba Narodov jurnalynyň 2013-nji ýylynyň 3-nji nomeryna bir bölegi şol romanyň çap bolýar. Romanam Детство, которого не было diýip adlandyrylýar. Türkmençe oň ady ýaşalmadyk çagalyk bolýar. Şol özüniň çagalygyny Şiraly ýaşalmadyk çagalyk diýip adlandyrypdy. Indi Şiraly orta mektebi tamamlandan soň 1962-nji ýylda Aşgabatdaky Türkmen Dowlat Üniversitetiniň Türkmen dili edebiýaty we dili fakultetine okuwa girýär.
3 yıl okandan soň heni okuwuny dowam etdirip ýörkä, ony armiýa, Sowet goşunda çagyrýarlar. Goşungulygyny bitirip gelenden soň ýene okuwuny dowam etdirýär. Ýöne Şiralyň şol ömrüniň şol döwründe ýaňy ýigdek çeka 23-24 ýaşly döwründe bir pajigaly waka bolup geçýär ömründe. Olam Şiralyň ömrüne bir gara tegmil bolup galýar. Şonda oturşuklaň ýaş oglanlar bilen bir oturşukda şol oturşuga gatnaşan bir Rus maşgalasyna bir ayal maşgala köpçülikdeýin jynty taýdan bir el degirçikli bir waka bolýar, el gaçyşykly waka bolýar. Şonda da bu bolan wakaň jogapkärçiligini Şiraly öz günäsini hem öz üstüne alýar. Şonda da tut höküm çykaryp oňa 9 ýyl türme tutulgyny berýär. Şiraly bu wakany ýatlamagy gowuran okdy. Ýöne öz ýaşlygyna ýol beren şolar ýaly ýalňyşlygyna ömür boýu ökünüp geçdi. Soň-soňlaram Şiralyň ömründe bolan bu wakany ýatlap diline çolap oň ýüzüne basjak bolan adamlar boldy. Şol tanyna Tapanmurat Niýazow hem ony öz döwründe diline çolapdy. Has dogrusyny aýtsak, şol Şiralyň goşgularyndan içine kituw saklap beren Tapanmurat Niýazow 1989-njy ýylyň tomtunda Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasyna dörejijilik işgärleri bilen geçiren duşşugyna, şo duşşuga gatnaşyp oturan Şiralyny görüp, Şirala gyýgyryp başlaýar. Tendäm işleýän bu ýugnakda diýip, Şirala oňaýdýar. Men bu ýugnaga, bu duşşuga men senden torak gelmeli. Men senden toramaga borçlym däldi. Şonda Tapanmurat Niýazow oňa şol geçmişdäki başyndan geçiren fajigaly wakasyny ýatladyp, sen bir jinayet eden adam, sen teki ýyllar türmede oturup gelen adam, sen ýeriň bu ýugnak däl diýip gyýgyranda, Şiraly ýerinden turup, Taparataýyç ýalňyşýaňyz, men teki ýyllar 9 ýyl oturup geldim diýip, şol günäsini boýuna alýanlygyny, hem özüniň jeratyndan çekendigini ýatlady ýa, şo günäsini boýuna almakdan hem gorkmaýanlygyny bildirýär. Indi Şiralyň şol 1970-nji ýylyň ahyrlarynda, 78-nji ýylda türmeden gaýdyp gelen döwrüni ýatlasak, Şiraly özüniň şo döwürde gaty bir agyr döwrü başdan geçirendigini aýdýar, ýatlapdy. Sebäbi şo türmeden gaýdyp gelende ondan köp dosýarlar ýüze gurýarlar, belli bir döwürde galamdaşlary ýüze gurup ýekirtýärler. Şol döwrü ýatlap ýadan goşgularyndan biri mene şu goşgy, şolam men ýadymda. Şeýle bir gün geldi, men ýeke galdym. Ne ýakynym, ne ýadym gal, ne ýadym bar ýanymda. Tütüni ýapyp, aýnany ýapyp bir aýylganç gaýgyranym ýadymda. Şeýle bir gaýgyrdym ýastygy çeýnäp, öz sesime gulaklarym gapylly. Ötökçi geçip dur eýläkde beýläk, ne hä gelen, ne de eşden tapylly. Dost ýaryma ýeke jaň etdim. Kimse öýünde ýok, kimse de işli. Odalan otogda galan güjükdey, ýürek togutup ýerinden süýüşdi. Ýene de gaýgyrdym penjereye bakyp, tapylmadym o hey göwnlük berenler. Biriniň sesi geldi, şeniden baro, mesligine çydap bilmeýän ýörenler. Şiraly Nurmuradow şol tutulukdan gaýdyp gelenden şol döwürde bir awraýly okuw jaýlarynyň biri hasaplanýan Moskwadaky Maksim Gorki adyndaky Edebiýat institutyna üstünlikli okuwa ýerýär. Şonda da gaýbany okup şonu üstünlikle tamamlaýar. Men şonda meni geň aldyranda şo Şiraly Nurmuradowyň şol döwürlerde eýýäm ors dilinde de oşuýar başlama boldy. Şol ors dilini Şiraly Nurmuradow ene dili ýaly derejede bilýärdi diýsem ýalňyş bolmaz. Men şonda soňlar men Şiralydan soramda sen nädip rus dilini bular ýaly derejede ýokary derejede şu şeper derecede sen öwrendiň diýip soramda, nädip öwrendiň diýip soramda, ol aýtdy. Men diýdi şol türmede oturan ýyllarymda diýdi, rus edebiýatyny gaty köp okudum diýdi. Men diýdi şol türmeden digir çykaranda adam maňa bolan şol okumagy bolan mümkinçilik boldy diýdi. Şol türmedäki kitapxanalardaky bar bolan ähli şeper eserleri diýýär men hemmesini diýýär men okup çykdym. Ondan şol rus şahirleriniň goşgularyny men okup köpsini ýad tutdum diýdi. Şolam diýdi, men şu döwürde okan şonça ýyllap okan şeper eserleri okumagym men diýdi şol ors dilini kämil derejede öwrenmegime, bilmegime diýdi mümkinçilik berdi diýip şonu şeýle düşündirdi da.
Toňlar Şiraliň şo döwürde alan şo Rus edebiýatyna barada alan bilimi sowdam şoň Maksim Gorki adyndaky Edebiýat institutuny üstünlikli tamamlamagyna da mümkinçilik berdi. Şirali şol 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna özüniň dörejçiligi bilen halkada özüni aldyrmagy başardy. Hem öz galamdaş egindeşleriniň hem hormatyny hem gazanmagy tiýdi wagtda başardy. Ýene de bir bellemeli zat şol 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna şol Şirali tutulukdan gaýdyp gelende Ana Sultan Kekilowanyň şol bennilikde diýalhanada oturanyny eşitip şoň ýanyna gorkman ürkmän gatnap bilen şoň halyndan habar alyp bilen asany dörejçilik işgärleriniň biri boldy. Hem şol Ana Sultan Kekilowaň goşgularynyň hem belli bir böleginiň taklanyp galmagyna da Şiraliň uly roli bar. Şo goşgularym Şirali taklap galypdyr. 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna Şirali ilkinji gedek durmuş gurýar. On durmuş guran maşgalatam Svetlana Nikolaýevna Berdiýewa bolýar. Svetlana Nikolaýewa Berdiýewa Rus filologiýasynyň filologiýasy boýunça ilmlaryň kandidaty bolan ýanan. Şondan Şiraliň iki tane şagaty bolýar, iki gyýdy bolýar. Gyýdynyň uly gyýdynyň ady Tereza, kiçik gyýdynyň ady Gulnara. Soň 80-nji ýyllaryň ortalaryna Şirali özüniň ilkinji aýaly bilen aýrylýar. Soňam tiýdi wagtdan şol döwürde Leningradyň ýa-ni häzirki Sankt-Peterburg şäheriniň döwlet universitetiniň jurnalistika fakultetini tamamlap gelen ýaş jurnalist gyýdy bolan Marala öýlenýär. Maralam Şiraliň syýasy garaýşlaryny gollanmaşgala, ol Agdybirlik halk hereketiniň hem opozisiýon halk hereketiniň hem işlerine gatnaşdy. Maral bilen ýakyndan tanışmaklyk maňa da meser etdi şo döwürlerde. Şirali şol döwürlerde özüniň iki tane eserini çap etdirip bildi. On birinji eseri proza eseri boldy, olam gün bire garaşman doýar adly powesti boldy. Soň 80-nji ýyllaryň ahyrlaryna Şiraliň ikinji eseri, ýagny Herkeller ýylgyr maýarlary adly goşgular ýygnasy çap boldy. Soň on eserler gadagan edildi. Onu gadagan edinem Saparmurat Niýazow boldy. Eserlerine ýol berilmedi. Ýöne Şiraliň Muradow şo döwürlerde 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna 80-nji ýyllaryň dowamyna Edebiýat we Sungat gazieti, Sowet edebiýaty jurnaly ýaly gaziet jurnallarda işledi. Özüniň dörejçiligini kämilleşdirdi. Ondan aşary Türkmen Döwlet Drama Teatrynyň hem edebiýat bölümine müdürlik etdi. Soňlar Şirali Nurmuradow 80-nji ýyllaryň ahyrlaryna ýanky belläp geçişim ýaly Türkmen edebiýatyna syýasy garşy duruş, öýdülşi bir syýasy garşy duruş janryny getirdi. Şiraliň Türkmen edebiýatyna bu getiren janry umuman alnanyna dünýä edebiýatyna bir meşhur janr. Ol esasanam 18-nji 19-njy asyrlarda bu janr Günwatar Ýewropada revolüsiýon hereketleriň mewjud döwrüne mahsus boldy. Şol döwürlerde Günwataryň revolüsioner ýazgy şahirleri öz eserleri bilen şol edilýän halk köpçüligini ediji gatlaklara garşy görüşe ruhlandyrmakda uly rol oynapdylar. Soň şo döwürlerde paralel ýagdaýda alsak türkmen topragyna da biziň klassik ýazgy şahirlerimiz Han begleriň garyp halky edip alyp barýan syýasatynam ýadgaryp çykyş edip goşgy döredipdiler. Şolaryň şo döwürlerde 18-nji 19-njy asyrlarda biziň klassik şahirlerimizin döreden şol eserlerine öz boluşly bir garşy duruş janry hökmünde häsiýetlendirmek bolar. Täbii olaryň şol goşgularynyň içinden şol ediji gatlaklara garşy protest ideýasy hemem görüş ideýasy erş argaş bolup geçýär. Bir näme soňra edebiýatyň garşy duruş janry Rus revolüsionerlerine de mahsus boldy. Rus revolüsioner ýazgy şahirlerine de mahsus boldy. Soňra şol revolüsiýa amalaşyndan soňra Sowet häkimiýeti ýyllarynda da bu edebiýatyň garşy duruş janry Rus edebiýatyna giň derejede mahsus boldy. Kuzgutanam şol döwürlerde şol Rus edebiýatyna garşy duruş janryny döreden wekilleri tanak geçmeli bolsa şolaryň hataryna Anna Akhmatowa, Mariya Svetaýewa, Aleksandr Solzhenitsyn, Alexander Ginsburg
Vladimir Bukovskiy, Sergey Davlatov, Vladimir Vysotsky ýaly onlar şo ýazgy şahirleri belli geçmek bolur. Ýöne gynnasak da şol Sovet döwründe Sovet zamanynda köp sanly beýleki Sovet respublikalaryna ýazgy şahirleriň şol Sovet ideologiýasyna maksus bolan repressiv siýasaty ýadgarmakda şol siýasaty açyk görkezmekde köp ýazgy şahirleriň bolanlygyna garamadan türkmen edebiýatyna bular ýaly kän wekil bolup bilmedi. Elbetde türkmen edebiýatynyň hem wekilleriniň içinde iki ýaka ýazgy şahirler boldy. Ýa-ni şol beýleki respublikalaryň ýazgy şahirleriniň görkeden nüfusyndan ruklananlar boldy. Şolaryň atlaryny agdamaly bolsa, olar bilen şol 50-nji ýyllarda tarihi hakykaty dogruçul beýan etmek synanşy üçin repressiýa var bolan ýazgy Hydyr Derýäýew görkezmek bolar. Bir neme soňra 60-njy ýyllarda özüniň syýasy garaşy üçin repressiýa var edilip bir näçe gelek türmede oturup çykan şahir Paýdy Oradow görkezmek bolar. Ondan soňra 70-nji ýyllarda özüniň garajlanyp pozisiýasy üçin hem garaşy üçin döredjilik üçin repressiýa var edilip dälikhana salynan ýiti dehinli şahiramy Anny Sultan Kikilowany görkezmek bolar. Soňra Sovet häkimetiniň soňky ýyllarynda Mikhail Gorbaçowyň elan eden perestroika ýagny ýütüdük gurmak siýasaty döredjilik işgärlerinde de özüniň has uly täsirini ýetirdi. Şonda bu açaçanlyk siýasatynyň döreden mümkinçiliklerinden döredjilik işgärleri Sovet Soýuzynyň ähli respublikalaryna peýdalandylar. Esasanam ýazgy şahirler şol Sovet häkimeti ýyllaryna alınıp barılan repressiv siýasatyň şo garanky taraplaryny açyk görkezmekde uly iş etdiler. Ýöne gynansak da ýene de eger türkmen edebiýatynyň ýa-da türkmen edebiýatynyň hem sunwatynyň işgärlerini alsak, bu tendensiýa gaty uly meşhurluga eýe bolmady. Hatda şol Gorbaçowyň şol elan eden açaçanlyk, erkinlik siýasaty beýleki respublikalarda uly gollug tapanan bolsa, bizim döredjilik işgärlerimiz näme üçindir? Edil Saparmurat Niýazowyň şol garaşmak pozisiýasyny eýleşi ýaly döredjilik işgärlerimiz hem belli bir derejede garaşmak pozisiýasyny eýlediler. Olar näden näme bolarka, indi nähil bolarka diýen ýaly garaşmak pozisiýasyny eýlep, Sovet häkimeti ýyllarynda bolan alınıp barılan siýasatdaky şol yaramazlyklary ýa repressiv şäreleri ýadgarmakda da gaty bir garajdanlyk pozisiýasyny görkezip bir eser döredip bilmediler, döretmediler. Şol döwürlerde siýasy garşy duruş akymynyň wekilleri hökmünde özlerini tanadan asanyja ýazgy şahirlerimiň atlaryny ýatlap geçmeli bolsa, onu odal bilen ýene de şol Şiraly Nurmuradowy hem Agdawirlik halk hereketiniň düdümine opozisiýon iş alyp baran ýazgy Hudaýberdi Halliýew Agdawirlik halk hereketiniň agdalaryndan biri ýazgy hem publisist Akwel Tapary. Bundan daşary Agdawirlik halk hereketinden daşaram özüniň garajdanlyk pozisiýasy bilen özüni tanadan publisist, jurnalist, täsirli Gutliýew hem şolary ýaly bir sanyja ýazgy şahirleri, jurnalistleri ýatlap bolar. Şo döwürde hakykatdan hem Türkmenistanda çap edilýän gaziýet jurnallardan hem käbirleri şu dören böwşeňlik bilen peýdalanyp has erkin makalary, eserleri çap edip başladylar. Şolardan esasan hem özüni görkeden habar terişleriniň hatarynda ýaş kommunist gaziýetini belläp geçmek bolar. Şo ýaş kommunist gaziýeti hatam özüniň erkin açaçan media siýasaty bilen tanaldy. Şonda şu mümkinçilikden peýdalanyp makala ýazan şol ýanky jurnalistler, ýazgy şahirler esasan hem şol Sovet döwrüne alınıp barılan diýdim dor siýasat ýadgardylar. Uludan hem şol Türkmenistanyň territoriýasyna palta monokulturasy bilen baglanyşykly basyr ýösür edilen ýanky çağı ölümi yeneleriň hem çağlaryň ölümi bilen baglanyşykly tragediýalary,
tragediyalar bilen baglanşykly şol meseleleri gowdurmakda aýratynam Akwel Tapar ýetdi bir makala bilen çykyş edipdi şonda Moskowski Novosti gazetinde. Soň bu temany jurnalist täsirli Gutliwam alyp götürdi. Şoňam tapgyrlaýyn makalary Ýaş Komünist gazetinde çap edildi. Şol tanda siziň hem sadyk guluňyzyň käbir makalary Ýaş Komünist gazetinde şo döwürde çap boldy. Hudutanam şol jemgyýetiň bir problemlaryna degişli meseleleri men gowdap ýadan bizde eklenmek ansatmy atly makalam 1990-njy ýylyň maý aýynda çap bolupdy. Indi Şahir Şirali Nurmuradowyň döredijligine gaýdyp gelsek, Şirali Nurmuradowyň şol döwürde gowdan temalaryndan birem şol repressiýa temasy boldy. Bir näme soňra şol Anna Sultan Kekilewaň başyna düşen şol hukumat bilen baglanşykly bir ýadan goşguty boldy. Şol goşgutyna Şirali Taparmurat Niýazowyň ejetiniň hem şahsiýet kultunyň götergilýän döwründe eger türkmenne bir aýal bar bolsa, wasp edilmeli, hormatlanmaly aýal bar bolsa, ol Gurban Sultan näle Anna Sultandyr diýip bir goşgu ýazdy. Gelin şol goşgutyny bilelikde diňläýin. Anna Sultanyň dörsesi jebir gördüm bu diýwardan aňyrda, zulüm gördüm bu diýwardan aňyrda, ölüm gördüm bu diýwardan aňyrda, hapa boldum. Men bir suwa düşeýin. Ay yok Anna Sultan, beýledäl ogluk. Sen hapa bolmadyň, hapaladylar. Kim kara don giyip, kim ak halat giyip, sen 12 ýyllap defelediler. İlki delhana sokup, sonra kara ýere dıkıp, ýygynden öwdiler, apaladylar. Gidenden soň näşillap kärdeşleň, näde ne orha diýip sessiz gezdiler, ýaz diýlen ýazdylar, poz diýlen pozdular, wejat ýarşyny bir-birinin ozdular, çap diýle çapdylar, tap diýle tapdylar, dep diýle depdiler, kapuryň guýat ýerine öpdiýseler öpdiler, käde olmasy oklap, kap diýseler kapdylar, ýa-da yumruk görkezip, kap diýle kapdylar, olar şeýle köp bitdiler. Ine birden ruhsat berdi hökümet, seni ýatlamaga, tutmaga adyň beýle mehirli söz, ýyly söz, senin haçan eşitden hem görenladyň. Özüňi 7 gat ýere süstürip, çıkardylar adyň 7 gat arşa. Uruşdan soň doglan ýatlamaýar ýa gatnaşy şakda näge han uruşa. Bir gedep görmedikler, bir köşeden yürümedikler, sana elin vermedikler, Felitler şekelerine bir arkamda durmadıklar, halat torun kurmadıklar. Bugün yaka yırtıp saçlarını yol ya, nereden kesmini yağıtlayacak bol ya, o da başardan o, hene gelen o, yekerik aydımı, khora bolan o. Hapa oldum deyip kemsinme oğlum. Sen hapalanlar boldular hapa. Eğitecektik, beyitecektik diyişen bugün çıktırıp otuyorlar değirmen yapa. Sın şahirsiz iyili ağırlamak ansat. Şahirin ruhunu bolmada ağırlap, dirken üstünden gülen mehelle, ölün son yine bir kemsi diye ağırlap. Mes eşekler, toylok talya yıllığı, Hudaý şahriya ne umut hassa, senin diýen, ben bir suwa düşeýin, hapa suwdan çykjak mı sen arasda? Siyasatı girýän mamy ağaşyp, tokabatsan boyun bile batylýar, daşına tükendiğim şekilen ýurtda diňe uçup bilýän goşlar atylýar. Süýrenji boldum hiç kim degen o. Yere sığmadyklaň jaý asmandyr. Türkmen birine heykel dikmeli oldu. Gurban Sultan näler? Anna Sultan. Odurky bellek geçişmeli. Şol 80-nji ýyllaryň ahyrlarynda Şirali Nurmuradowyň döredijiligi esatan şol döwürde
Berkap baryan Saparmurat Diyalov'un şahsiyet kultunu hem şoň diktatorluk rejimini paş etmeklige bağışlandy. Şol Agdabirlik halk hareketiniň Aşgabatda geçirýän ýygnaklaryna, duşuklaryna etaty garaşylýanda şo Şiralyň täze ýadýan goşgulardy. Agdabirliň adamlarynyň Aşgabat şäherine ýygnak geçirýän, duşuk geçirýän belli birli nokotlary bardy. Şol nokotlaryň biri şol şäheriň içeri işler bölüminiň edil garşatynda yerleşýän şo Maltumlyň ýadygärliginiň ýanynaky bagda bir belli bir ýanky ýer bardy. Şol iskameykalarda oturup biz maslahat edýärdik. Her hepden birinji güni öýlen saat 6-da duşuşulýan bir wagt bardy. Şo howa mümkinçilik beren ýagdaýynda. Şonu da Şiraly köplenç biziň duşuklamyza gelende täze goşgular bilen gelýärdi. Ana şonda ýen ýadyma düşýän şoň ýadan bir täze goşgularyndan biri Saparjan taňa näme boldy diýen bir goşguty bardy. Ana şondan bir bölek häzir men okap bereýin. Ýurt talandy, ülke tozdy, Saparjan taňa näme boldy? Baý halkyň el terip geldi, Saparjan taňa näme boldy? Daragyt diýdik, pürs çykdyňla, Kydyr diýdik, kyrs çykdyňla, Türkmen diýdik, ors çykdyňla, Saparjan taňa näme boldy? Umytlara ekdiň künji, kim diňlär soňky ökünji, köpelli tiýatry kündi, Saparjan taňa näme boldy diýip Şiraly öz goşularyna käbet dugly eserlere mulanýardy da. Indi şo döwürde Agdabirlik halk hareketiniň işine aktiw gatnaşan döredijiligi işgärlerinden biri Şahir Şiralyň eginneş galamdaş dosty Şahir Bappa Gökleň bolupdy. Bappa Gökleň pahir uzak ýaşamady. Sebebi Bappa Gökleň şo döwürlerde ören iderlenýän, ýekirleýän, ýanylýan şahirlerden biri boldy. Şolam 1990-njy ýylyň dekabryna ören gümürtük ýagdaýlarda aradan çykdy. Huzgutanam aýdylanda, anyk aýdylanda köçän gyrasyndan ýörek barýan Bappa Gökleňi bir maşyn kakyp öldürýär. Ýöne şoň ölümine sebäp bolan şol maşynyň sürüjüsine hiç ýyly jeda berilmeýär. Şuňa edem soňlar şol Bappa Gökleňiň Saparmurat Niýazowyň diktator rejim tarapyndan bilkaslaýyn öldürilenini barada şaklamalar döretdi, şuhlar döretdi. Şonda Şiraly Nurmuradow öz eginneşiniň galamdaş dostunyň şeýle ir aradan gitmegine ören gaty gyýyldy. Şonda Şahir Bappa Gökleňiň ölümine bagyşlap Şiraly bir ýürüýte bir goşgu ýazdy. Sevgileriň 7 ýyllar öteni, 7 ýyllar sana cennet ýeteni, seni bu dowlatda ýaşatmadylar. Şükür ýygyňdan daşatmadylar. Türkmen diňe ölüp beýgelip bilýär. Türkmen öz üstünden birehim bolýar. Türkmen otyr özüni taraman, buna döwür boldy, nisikli zaman, şeytan perişneden ýokarda gaýýa. Şahir öldüren jedasy galýa. İlsine arkaýyn gelip ýör kanhor. Gudraty güýçlüni zor. Gudraty güýçlümi ýa-da arkasy haram işe bellemeler herkesi näme günah bardy beýdip gideri Izrail beýle haram ederi dogrusylyň päkdiň sadadyň mertdiň rejimiň böwrüne sanzylan dertdiň in uly güýmenjäň kuş bile sağly sen köpüň dostsyň sen dostum azly gaýet jurnallaryň işiklerinden koşuň goltuklap käm gaýdypdyň sen çap etjeklerin yok bun sani Madilyanyň suratlary misali awtaryň ýygyna galan eseri bun pul ýeten ok bak eseri herdat görjek ölmez adam boljak bolsa bolýar bolmajak adam bir oňlatmaga çalışyp ýyrkak köp bir oňlatmaga çalışyp ýyrkak köp gülýärler üstümizden ýyrkak gidenimizden sonra başlanýar agy bir şol gören Türkmeniň da bir agy Türkmen öz üstünden birehim gülýär Türkmen diňe ölüp beýgelip bilýär. Şiraly Nurmuradowyň
Taparmurat Niyazowyň şahsiýet kultuny ýadgaryp tankit edip ýadýan ýeti goşgulary Taparmurat Niyazowyň öňüne ýetirilýär. Soň bir de mälim bolşuna görä şonu ýetiren adam, şonu diňleden adam, soň Agdybirlik halk hereketiniň adamlarynyň hem ýanyna şol özüniň şaýat bolan wakaty barada gurrun berýär. Şonda Şiralyň goşgutyny diňledenne Niyazowyň şol goşgulary diňläp aglanlygyny hem näme üçin men barada bular ýaldatlary diýär Şiraly diýip özüniň jibirenenligini aýdýar gurrun beripdir da. Bu şoň üçin şol öz ýüreginde şol Şiralyga garşy kitap saklandyğı üçin şol ýanky men belläk geçen ýygnagymda şol dörejjilik işgärleri bilen bolan duşukda 89-njy ýylyň tomtunda Niyazow şol Şiraly haýwat atanna dörejjilik işgärleriniň öňünde gön açyk aýdýar. Men sen türmäge bataryn diýip haýwat atýar da. Soňam şol sözünde durýar Niyazow. Sebäbi bir ýyldan tähel gowrak wagt geçen soň 1991-nji ýylyň 1990-njy ýylyň sentýabr aýynda Aşgabat Moskwa poýezdi bilen Moskwa barýan Şiraly Nurmuradowy Çerjok şäherinde organ işgärleri saklap poýezden düşürip alyp galyar tutsak edýärler. Şonda da oňa algy bergi bilen baglanyşykly kezapdykda aýplama bildirip ony türme tutsagyna hökm edýärler. Şol Şiraly şonda bildirilen aýplama boýunça geçirilen tut diňlenşigine menem gatnaşdym. Men bilen birlikde Agdybirlik halk hereketiniň hem bir topar agdalary gatnaşdylar. Ýene bir şo tut diňlenşigi bilen baglanyşykly ýene bir beldemeli zat şo Şiralyny goramak üçin ýörükde 3 tane advokat şol tuda gatnaşdy. Şonda da şol advokatlar berip durup şol Şiraly bildirilýän aýplamalaryň esassyzlygyny, şoňa bildirilýän aýplamalaryň düýbünde teýatry matlaplaryň ýatanlygyny, şoňa görülýän çäreýäniň repressiýa çäreýetdigini açyk aýtyp çykyş etdiler tutda. Şonda şol adwokatlaryň atlary häzir men ýadymda, men familiýasy ýadymda däl. Şo 2 tane adwokat Çerjok şäheriniň gatnaşan 2 tane adwokatyň biriniň ady Şöhrat beýlekiň ady Agaly. Üçünji bir adwokat biziň syýasy eginleşimiz şol Agdybirlik halk hereketiniň Mara vilayaty boýunça guramasynyň eginleş başlygy men bilen birlikde eginleş başlyklyk eden Nadarly Şahverdiýew bolupdy. Nadarly Şahverdiýew hem öz hünäri boýunça öz kiyari boýunça şo döwürlerde adwokat, jurist bolup işleýärdi. Indi ýene bir şol beldemeli zat ýanky belläk geçişim ýaly Şiraly Nurmuradowyň şol 80-nji ýylyň ahyrlaryna tutuş dörejjiligi Taparmurat Niyazowyň şahsiýet kulturyna hem diktatorlyk rejimine garşy gönükdirilipdi. Şonda şoň ýygnaklamada gelip okan goşgularyndan birem Ferdara Kuwat diläriň adly goşguty bolupdy. Ferdara Kuwat diläriň. Sözleri Şiralyň Sadır Recep Recep'in aýdýarym Atawa şahyry. Ey yaranlar, halayıklar, Ferdara Kuwat diläriň. Yok öwe başga laýyklar, Ferdara Kuwat diläriň. İýiliň başyny gözüň aýlan, leppeýlerden nöker haýlan, çepegaga bedew paýlan, Ferdara Kuwat diläriň. Sözde balgyna batyran, işlerinde bak yatıran, çölüsüne köl getiren Ferdara Kuwat diläriň. Barmazgyna gowher takan, çeperi bilen mescit ýakan, sagary bilen Qur'an ýakan Ferdara Kuwat diläriň. Güller düşelen ýoluna, iýiller düşünen alyna, gynanyp agar halynda Ferdara Kuwat diläriň. İl almasın, Ferdar alsın. İl ağlasın, Ferdar gülsün. Millet näme bolsun, Ferdara Kuwat diläriň. Kaşara yol tapmaly ýaly. Adalatdan sapmaly ýaly. Agazaty çapmaly ýaly, Ferdara Kuwat diläriň. Öz üçin tor gurar, maglaýyny ýumruk gurar, suw öňünde dik durar, Ferdara Kuwat diläriň. Şiraly ören yokuş degen zatlaryň birem şol döwürlerde Şiralyň ähli galamdaşlarynyň diýlen ýaly şol kuş şahyr ýazgylaryna öwrülmekleri boldy. Geçmişde bilişiňiz ýaly kuş şahyr diýilýän şahyrlar ören teýrek bolupdyrlar. Ýöne gynantakda şol garaşlyk ýyllarynyň edil bosagyny hem garaşlyga eýe bolamyzdan soňky geçen döwürde Türkmeniň ähli ýazgy şahyrlary diýilen ýaly hem mesleýän ýaly bir
ödürşü bir köşk şahirlerine, köşk yazıcılarına öwrüldiler. Olar şol dymy oturmagyň yerine iň bolmanda dymy otursalar bolýardy, welin ýöne şonam etmediler-de gaýta şol Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kulturynyň ösmegine öz döredijlikleri bilen, öz şygyrlary bilen, öz eserleri bilen gaýta hasam beter ýardam berdiler. Şonu wasp etdiler. Şuňa ödem şu bolup gören zatlarym şiirala ören ýokuş degdi. Şiirali ana şu tendensiýa, şu waka bagyşlawam ýürüýte bir goşu ýazdy. Şu goşutam şygyrlar leşkerine häzirki köşk şahirlerine ýüzlenme diýip atlandyryldy. Ana şu goşu bilen gelin bilelik dediňleri. Leşkerine şahir boloyun ni bolano yalmanın bolano yalmayın ni kim kalama elini yakıp yapışya kim ona yapışya pohniyip eýsem bu dünyada kär gıtma başka mağtumuluyun iyidine vurup olmada sana hatırlanan beyişine düşmez arlayal şuğulyal koşuyalmada ya moda oldu mu şahirçılığım ya mühit koşuk bir behmiydi var mı şahir kendine vermelidir iyiline ya dile alsanım ama bolya mı serpa yerine kamçı değseğine yekece setiri bir yalar mıdın sen ya ediptir seni yakan cinayet ya da yalnızıptır göğün kesin Bormuş şıgriyeti kastetmek beyle. Onu beyle de zorlamak bormuyor. Şıgır deyip ölüp yatan milletin şahiri elinde manglayı sormuyor. Elim şahir değil mi? Aynı doğrun. Şahir değil mi halkın kulağı gözü? Şeyle arasında da Türkmen'in dili. Nereden tapyan? Muncu vecerat ediyor. Koşulmaya bir adam için. Koşkudunu iyilgün üçün yağılya. Yeterlik değil erkek olup doğulmak. Erkek olup yaşalya hem gelilya. Bugün binamıza dolandı devran. Yılın kalın olsa, cübüyüm kalın. Kör zehini, kör köpüge satındı. Kaytargısına da kör avrayalım. Bilşiňiz ýaly Saparmurat Niýazowyň ýurdy dolandyran ýyllary başgaça Türkmeniň milli galkynyş eýýäm diýilen atlandyrylypdy. Şol at bilenem Türkmenistanda ýygy-ýygydan konkurslar geçirilýärdi. Ýörüýte gözden geçirşäreler geçirilýärdi. Milli galkynyş konkursy ady bilen. Ene şolar ýaly milli galkynyş konkursy ady bilen nowatdaky gerek bir geçirilen şäherede şoňa gatnaşyjylar bu konkursy diňe Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kulturyny wasp etmek, şoň şahsiýetini wasp etmek ýaly ödürşli bir şähere öwrdiler. Ana şolar ýaly şähereleň birine täýin edibem Şirali özüniň nowatdaky bir goşgusyny galkynmajak millet diýip atlandyrypdy. Kalkınmazak millet, kalkınmazak yurt, milli kalkınış deyip yarış geçiriyor. Mezhozoyun kanyaklayıp öğreni kullarına orada kasam işiriyor. Vak 40 hemşegem değil, 40 tane emzik. Sorup sokça halkın işi yerlerini dine bir hasıl oldu bu adalam. Türkmen doğrudan dünya bellerini. Türkmen metki oldu, maskara oldu. Tahtamını, tanıt oynadı yaramaz. Yürün yapıp Türk gözüstüsün otu, edebiyat başına oradı kıyınız. Pette koşuyor, veşen sağ. Heykeller öwürlü kırın daşına. Büküllü, egrelli şahirlerin bili, menle küntüğün oynap durun karşına. Bir sefer bir hayan tapan bu oyunun, ilgünlerle, ilgünsüzler onlamış. Bu tane hokkan hakikati, milli kalkınış değil, şahsi olmalı. Şirali Nurmuradowyň poeziýasyna mahsus aýratynlyklaryň birem oň diliniň halka ýakynlygynadyr. Oň dili şeýle sada, hemem şeýle milli. Şoň üçin oň goşgulary türkmeniň islenlik bir wekiliniň ýüreginiň çörlerine baryp ýetýär. Ýene bir aýratynlygy Şirali
öz goşgularyny halk döredijiliğiniň hem käbir janrlarla ýa-da käbir formalaryny hem janrlaryny ören ustatlyk bilen ulanmagy başaran şahyr. Hal üçin näşular ýaly goşgutyny alyp göreliň. Tapar Murat hanymyz ýere degdi ýanymyz. Ýoga ýelmek gutordy, boş töz boldy nanymyz. İttifan var bizde ýok, gitdi şöhrat şanymyz, öýde timit kuş görüp alyp barýar janymyz. Dilen ýar goşguty. Ýa-da Şiralyň Aýterek adly bir goşguty bar. Aýterekdäki aýdylşyk usulyny, janryny, şoň formasyny alyp şonu siyasi temalary ine şular ýaly bolap bilen şahyr. Aýterek, Günterek, bizden size kim gerek? Sayrap durun, dil gerek. Bak, ulan bar sayrap burada, doğancan. Ağır sürüyün koşusu yok, ulusu yok, kiçisi yok, giyicesi yok, günlüğü yok, herisi yok, şimdisi yok, zürk de zürk. Toğu yişmin, horozu kırk, yurda yedi partili Türk, Türk olmadan ırk, ağzım öyümde pırk, kelleğini sokup yorgana, işinden söv, organa, ayağın kanlarlı olsa, alacak olma, yorgana, halalı zorladı haram, oyunun düzgünü karam, denlik yok, utup olan o, başını tutup olan o, beyle genladeken kaflı duğuzu, oyanıp olan o, yatıp olan o. Aýterek, Günterek, bizde size kim gerek? Ağlap durun dil gerek. Bak bunun bar ağlap durlar, sanlığın. Sen bunun yazyanlarını okuma. Bunun ayyanlarını dinlep görmesen. Basma doğan yatanısın kuyruğunu. Doğan arayın oyucunu dövmesen. Yalandandır gülküzü. Yasamadır şahatlığı. Bunların beyikliği milletin aşağılığı. Yeke alıp oturdu. Geçip aynamını oturuyandır şumcarıp. Sümük şarşap yengine. Çünkü o atlayındır susoğun sapı. 5 günlük bu şağırların mesleği. Bu zılhiyetten çiğişlik pişireyen irtivezler haram ürün maslığı. Değme bugün gülsün olur yalanın. Ertir şundan ağlamalı bolarlar. Bun döşlerini takan cicacığın ertir saçı bilen bile yolurlar. Yön olur ağladı davranma. Şundan ağlap bilmez yalandan gülyen. Nakıl vardır sürüyle aydınına. Ömde var holizden alsaklap gelyen. Aýterek, Günterek. Bizden size kim gerek? Sayrap durun şo olsa. Ağlap durun şo olsa. Qoğu dermin lalasın. Bir düýpsiz guýagaçan nädip çykarga kaçan. Aýterek, Günterek. Burada düşerek gerek wagt ýok da. Bir batyr ýürek gerek wagt ýok da. Gel bolsa Aýterek taşlaly. Oýnutmy, başgasyna başlaly. Dılımdan soğa, gilden peşek, bukurluyum. Attan düştüm, eşektenem yıkıldım. Şiralyň iň eýgören zatlaryndan birem türkmeniň dutar sungaty bolupdy. Şiralyň özi dutar çalmaklygy bir ustatlarça başarmasa da öz ömrüniň ahyryna çenli ýanyndan dutaryny goýmady. Käte-käte höýdara duşuklarda dutar sungaty barada töhfet edemizde Şiraly şol türkmeniň aýdymsız çalynýan mukamlarynyň içinden bir gildin many görmekde, şondan bir many çykarmakda da bir öz bolşy çemeleşýärdi. Masal üçin türkmeniň mukamlarynyň biri bolan erkeklik mukamyny dinleýände şoň sözüniň ýokdugyna, şonda hiçbir goşguň ýokdugyna garamadan şol saryň, şol mukamyň türkmeni gahrmançylyga, türkmeni adalatsyzlyga garşy ayaga galmaklyga çagyrylýan öz bolşy bir mukamdygyny aýdýardy. Şoň üçin öz bolşy bir sözleri çözläp tapýardy. Şoňa başlap şol erkeklik mukamyna başlabam şahyr ýürüýte bir goşguýardy. Şonam erkeklik mukamy diýip atlanyrdy. Türkmeniň halk salyga erkeklik mukamy diýär. Gözüň aýdyn garyp millet. Akbal gülüp bakypdyr. Prezidentiň zynjyr diýip täze bayrak çykypdyr.
Oluruma tutuştunsır, boynun elin ayağın, Hudaýyň daýmaly peýgamberiň taýagyn, görleş bilmedik bayrak, kime nesip ederke, kim onu dakılmak üçün başın hakım ederke, baş näse egildi aşak, sonsuda sırt kalyanır, yurt harabayla urulanır, dine bayguş gülyanır, ölünge ölünün, karga sokya gözünü, son kunetle görkezecek mi, karaşalının yılını, bar bolsun şu orada bakım, her oğlan göz türmesi var, indiki dönecek bayrak, prezidentin tırresi var, son kamsısı, son edigi, bayrak kıtmı bay kişide, ya iyi ya da koy ver deyip sısan yalvarmış pişige. Pişige ne oyun gerek, Hasan yolundan bolmanı, bu devletin tepesinde baydak nenense solmanı, ne edip kullorsunu sayıllap, çiğlik zınzının yolmanı, dutar erkeklik mukamın näme sebäpden çalmanı. Türkmen halkynyň ödük walyna bolan biperwaýlygyny we oň syýasy passivligini ýadgarmak ýaly äheňem Şiraly Nurmuradowyň goşgularyna mahsus aýratynlyklardan biri. Men bir gedek ödary oturşykda Şiralydan "Sen öz goşgulaňda halkymyzy çaktanaşy kötekleýän dälsiň" diýip soramdy. Ol "Näde dogry iş edýän, çagatyna käýäp terbiýe berýän enata meňdeşlikde bilim şu halkymyzy käýäp söýmeli" diýip jogap beripdi. Şiralyň şolar ýaly halkymyzyň öz ykbalyna bolan biperwaýlygyny we syýasy passivligini ýadgarjy ähňdäki goşgularyna mysal getirmeli bolsa, oň şolar ýaly dörtlemelerini batal görkezip bolar. Bile bilmeyen ne de uçarlı Türkmeni, argıştan gelennek süýnüp ýatyr ol, için hümledip ýör ýeke-ýekeden üýşürseňem el çarpyşy botyr ol. Beş wagtyna eglik galan Türkmenim, näme beýle egilliňde galmadyň, ýasy ağlap toýda gülen Türkmenim, ähli günüň ýas boldyla gülmediň. Görküme şam bolly, baýlygyň aşyň, gallyr ýüzüň, gara tögerek taşyň, diňe ar namet syýyp goýupdyň başyň, näçek bugün namysanam ölmediň. Gutoryan alada sataşmadym men, birem gutormayan pula duşmadym, täze dören gul bazaryna aýlanyp, azatlyk isleýän gula duşmadym. Hiç kim bolsaň, hiç kim gujak gerenok, garyp bolsaň algylyňam berenok, Türkmeniňe sesi ýetenok taňra, taňryňam Türkmeni gözi görenok. Bu ne millet bir-birinden ürkmeli, ýüzüňe ýylgyryp awy pürkmeli. İt uruşturardy odallar Türkmen, inni itler uruşturýar Türkmeni. Bize giň bol, sabırly bol diýdiler, giňäp halis waragymyz çykdy, ýa-ha agdymyza gurşun goýdular, ýa-da dogurdunam garagymyz çykdy. Saýranymyz üçin dymmaly wagty, geplemeli wagty dymmanymyz üçin, ilkä ejemediň soň heleýmediň eteginiň astyna tömenimiz üçin, kim günäkär, kime iýge sürtmeli, halaskara garaşmaly nireden, ödümiz dälmidik aslynda eýsem, bir tilkini ýurt üstüne şiireden. Bizi oňatmaga çalşyp ýeri käk, köp gülýäler üstümizden diýri käk, gidenimizden soňra başlanýar agy, biz şol gören Türkmeniň da Pragy diýip Mawtumuly Praga da Türkmeniň häzirki ýagdaýy bilen baglanşykly nalyş bilen şikayet bilen ýüz tutýar. Ýa-ki bellek geçişim ýaly Şiralyň syýasy goşgulary üçin içinde kütüp saklap ýören Taparmurat Niýazow ahir soňy Şiralyň 1990-njy ýylyň güýdünde türmäge basylmagyny gazandy. Şonda Şirala algy berge bilen baglanşykly kezzaplikda aýyplama bildirilip, Şirala 3 ýyl türme tutsagylygy berildi. Çerjew şäheriniň şäher suwut tarapyndan. Şonda türme tutsagylygy berilen Şiraly türmäň içinde oturan ýerine Şiralyň ilkinji ýadan goşgularyndan birem bide gelip goşdy. Şonda şol goşgyň käbir kupletleri, bentleri heniden men ýadymda. Şiraly şonda öz halkyna ýüzlenip, Türkmen halkyna ýüzlenip,
Gara ödüm, gara dağım Türkmenim, umid eşdi, yoğun on gereği, bugün şahirini tüyrak ettiler, Allah bilsen inni kimin gedek deyip yazıptı. Emma gıynasak da Türkmen halkı bu vakalardan habarsız gaflat uykusunda yatan yalı olup şahirin ıkbalına hiç reaksiya bildirmedi. İstesine on galamdaşları Türkmenistan'ın yazıcı şahirlerim bir iki yaka şol opozisyon harekete katnaşıp gören yazıcı şahirler olaymasa galan yeri hiç yeri buna baş kaldırmadılar. Şahiri halat etmek için hiç yeri alada görkezmediler. Emma bunun tapalukta Şiral'in ıkbalı arada daşarı yutlu galamdaşları ulu alada görkezdiler. Şoda urdan tek SSR'in dargamadının ön yani SSR dövründe bir türmeden beylek türme bir respublikadan beyleki respublika soğları geçirmek praktikası ulanıladı şonda Şerjoğun türmesinde oturan Şirali'ni Niyadov'un görkezmesi bilen Orsiye'nin Penza şehrinin türmesine geçirdiler. Yine şu vakada edil Tayyip Dağı'nın dargacık bolup duran dövrüne gavat delen soň 1991-nji ýylda Ağustos JGKÇP wakasy bilen baglanyşykly wakaň ýa bilen Tayyip Dağı'dy dargap başlady. Netijede Türkmenistan özüniň garaşdyrlygyny 91-nji ýylyň oktýabryna elan etmek bilen Şiraliň şu Orsiýanyň türmesinde oturan Şiraliň azat bolmak üçin şoň Orsiýetdäki galamdaşlary desine şu mümkinçilikden peýdalanyp Orsiýanyň hökümetine çağırış edip başladylar, batyş edip başladylar. Netijede de Orsiýanyň häkimetleri Şiraliňi möhletinden öň türmeden boşatdylar. Şeýdip Şirali Orsiýetde galdy. Soň aradan bir näçe wagt geçen soň menem şu özümiň terjimeçilik işlem bilen Moskwa baranda Şirali bilen ýene-de duşmaklyk maňa da mesir etdi. O taýda Şirali özüniň Orsiýetli ýazgy şahirlerinden ýa-ni egenleşlerinden galamdaşlaryndan uly golluk tapdy. Eser ýazgylar taýynyň agdaty şahir Şirali Nurmuradowyň öz dörejçiliğiniň üstü bilen şol ýerde Türkmenistanyň raýatlarynyň hukugyny goramakda we diktator Saparmurat Niýazowyň rejimine garşy görüşmekde görkeden şu işler üçin şoň işlerine ýokary baha beren Orsiýetyň ýazgy şahirleriniň pen kluby ony şol pen kluba agdalyga kabul etdiler. Şoň ideýany bilen Şwesiýanyň ýazgy şahirleriniň pen kluby Şiralini gaýbana ýagdaýda agdalyga kabul etdiler. Ýazgy şahirleriň pen kluby diýilen birleşmeler ýazgy şahirleriň hukuklaryny goraýan öz bolşly bir hukuk goraýjy guramalar otdurýar. 1995-nji ýylda şu Şwesiýanyň ýazgy şahirleriniň pen kluby öz klublarynyň ýörüýte bayragy bolan Kurt Tucholsky bayragyny Şirali Nurmuradowa goşurdylar. Ýöne şol wakaň öň ýanam ýa-ni Saparmurat Niýazowyň rejiminiň Şirali Nurmuradowy idarlamalarynyň besedilmeýän ýene-de dowam etdirilmegi netijesinde de Şirali Nurmuradow 1995-nji ýylyň güýdünde şol rejimiň talaby boýunça Orsiýanyň häkimetleri tarapyndan ýene-de nowatdaky edek tutsuk astyna alındy. Onda da neçe maddasy bilen baglanyşykly aýplama bildirildi. Ýöne şu halkara gulamlaranyň nowatdaky edek basyşlary hem çağırışlary netijesinde bir kay izolatorda oturandan soň Şiralini azatlyga berdiler. Şoň ideýany bilenem Şwesiýanyň ýa-ni pen klubynyň ýazgy şahirleriniň pen klubynyň ýardamy bilen Şirali Nurmuradow Şwesiýadan tiýasy gaçyp atalgaldy. Şol ýyldan başlabam, şol 1995-nji ýylyň güýdünden başlabam Şirali Nurmuradow Şwesiýada ýaşap başlady. Ömrüniň ahyryna çendim şol ömrüni Şwesiýada ýaşap geçirdi. Şwesiýa baranda özüniň alan täsirleri barada bir täsirin ýurda düşdük adly goşgudunda öz täsirlenmelerini goşgudunda näşeýle beýan etdi. Ağam yok, karada yok. Kanım yok, yarada yok. Bir täsirin ýere düşdük, begem yok, törede yok. Hayvan adam deginne. Adam Hudaý deginne. Boynu sallap duran yok, padşahym deginne. Şagal ýerine.
Kurt yerine kurt eken, özünde doğlanmalıdan yaşalayacak yurt eken. Yönü biz gelmişek, ağlaşıp yol almışak, her tezil toyununa ağlap dutar salmışak. Günwatarda yaşan yıllarına Şirali opozisyon guramaların işine gatnaşyp bir aktivlik görkezmese de özüniň şol siyasi temadan dörejüjülügini dowam ettirdi, betettirmedi. Şol ýyllarda, şu geçen ýyllarda oň rus diline ýazan goşgulary ýürüte ýygynly bolup, Moskwa göz ýaşlara ynanmaýar ady bilen ortatda çap edildi. Bundan daşary oň goşgularynyň terjimeleri Balgar diline, Nemis diline, Şwed diline de çap bolup geldi. Bundan daşary şahyr Şirali Nurmuradow Azatlyk radiosu bilen hem ýakyn hyzmatdaşlykda boldy. 2001 ýylda Azatlyk radiosynyň rus gullugyna göwürmli bir interwýu berdi. Şoň bilen söhbetdeşlik geçirenem tanymal jurnalist merhum Tengiz Gudawa boldy. Şoň beren interwýusynyň teksti şu taýda Azatlyk radiosynyň rus gullugynyň saýtynda henidem dur. Şol rus diline düşünýän illeşlemez watandaşlarymyz ony şu taýtdan okap bilerler. Şirali şu daşary ýurtlarda Günwatarda ýaşan döwründe Şiraliň ýüregini gıydıran dağıtlan birem, şonu gıylandıran dağıtlan birem, şol opozisyon, Türkmenistanyň opozisyon toparlarynyň arasyndaky oňşukluklar bilen baglanşykly wakalar boldy. Özüniň şu waka gıyılmasyna daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenlere ýüzlenip ýazan goşgusynda şahyr inha şeýle beýan edýär. Ya bütün kuyruğu yandında varmış. Barine degişli, bu gödök nakıl. Yaşap bulmak göğü tuttum şu koyu. Ağlıcı bolaymadan kim akıl. Birine pirdir, bir birimi de. Başka hiçim doğduğunu çevirtmez. Del yurdun hudayı, ya ilim dini. Son kudemde kelimeğini öğürtmez. Eylem olur bir garip mekandan gedemlik, bahillik çıkarmadı mı? Enesinden erkek doğun milleti ağlaralık dıyla çökürmedi mi? Hava yeri innikini dememiş. Yine ön kıymat, yine şol hapa, yurt tääle, kontinent, materik tääle, yine ön kutuluk, yine şol hapan, bir çiçeğine öğrenitlerim, ağın birlikteymiş möjük görünür. Adam sizin için bir köpük olsa, hayvanın bir alayında görünür. Vatan terk etmek neme gerekti? Yine şol könühün salınacak olur. Yalandan ağlamak derkar mı bugün erdiğin özünden gülünecek olsa? Ya ilin delitin yanlamak için yaran senediniz bol kurdunuz. Ya siz yurdunuzdan ayrılmadınız. Ya ne gelipsiz öz yurdunuzda. Şirali Türkmenistan terk edip gaýdandan soň oň maşgala agdalaryna görkezilýän basyşlar hatan bu işlerini netijede halkara guramalarının bu işe koşuluşmaklary netijesinde Şiraliň maşgala agdalaryna ýardam berip olaram ahyrky netijede Şwediýa getirildiler. Olaram hututanam Şiraliň şol döwürdeki ýanullaşy maral geldi. On ideýany bilenem Şiraliň başdaş aýaly Svetlana Nikolaýevna Berdiýeva özüniň iki tane gyýdy bilen Şwediýa geldiler. Hem Şirali bilen ýakyn gatnaşykda bolmaklyk olary da gesir etdi. Şiraliň ömrüniň ahyryna çenli. Şirali öýdýäli Türkmenistanda repressiýalara tedawar bolup, şol repressiýalary çydaman ýurdy terk edip gaýdan adamlaryň diňe bir rejim tarapyndan näl hem Türkmenistanyň käbir raýatlar tarapyndan dönükler diýilip atlandyrylmagy ýüregine ören ýakyn kabul edýärdi, ören agyrlyk kabul edýärdi. Ol ne şu temada bagyşlap şol Şwediýada ýaşan döwrüne bir goşgu ýazdy. Şol goşgutynam tiz watan dönükleri diýenlere biraz giýjigirip berilen jogap diýip adlandyrypdy. Biraz giýjigip berilen jogap
satılan vatan dönüğü, sizin neletliğe yakınım yadım, adatçı şey deyip kıyırır eken, öyle karaşaya geçmeyen adam. Vatandan dışarı çıkmaya dönük. Dönükler vatanın içinde oluyor. Merekan içine gelmez adam, millet mümünün içinde oluyor. Salıp Karagün'ün kara kölgözün, Karagöz Türkmen'in kara başına, bahis oturuyor tepesinde haravan, kılın sahip heykelinin taşına. Aslında kim kime dönüklük etti? Vatan bize mi? Ya biz mi vatana? Bana o dilimiz eriz giymeye hainler siyin temizden atana. Kim taşlaptır mesliğine Süleyman, şağla Şam'ın garip mekani? Terk vatanlardan gözleme dönük. Sen yanlış yapıştın, koyuyor yakani. Mommu Seyit Murat, Ak Murat, Bappa, Tuğhan Merdi, Çağrı Murat, Hoşali. Eğer biz sen bilen vatandaş olsak, koy biz dönük ol senem göpali. Görüşme diýeli şahir özüniň bu goşgusynda şu ýurtdan çykyp gaýdan ýa-da ýurdun içinde gurban bolan öz ekäbir şeýle tanışlarynyň hem dostlarynyň gerçeklerini atlaryny tanak geçip eger men şular bilen watandaş bolsam goý mene watanyň dönügi bolaýyn sizem watana göpaly bolunda galy beriň diýen ýaly ähňde ýüzlenýär. Şeýsede ýaşap beren ýyllarynda şiirala uly urguy bolan wakalaň birem oň feýuli ýan ýollaşy maralyň wagtyndan juda ýergetme boldy. 2002-nji ýylda maral gelinejemiz onkologiýa keselinden aradan çykdy. Şol wakadan soň şiirala himayet bolan şahsiýetlerden birem. Şoň ortatda öz döwründe Türkmenistandan ortatda baranna kömek golunu uzadan yakın dost zenani Natalya Alekseyevna Shilovskaya boldy. 2005-nji ýylda Natalya Alekseyevna Shilovskaya şiiralyň öz çakyly boýunça Şwetsiýa göçüp geldi. Soň olaň özara gatnaşygy has berkäp mäkäp has çuňlaşyp 2005-nji ýylyň ahyrynda olar özara nikah baglaşdylar. Ömrüniň ahyryna çenli şol 2005-nji ýyldan 2016-njy ýylyň 11-nji oktýabryna çenli şiiraly Natalya Shilovskaya bilen bile ýaşaşdy. Natalya Shilovskayanyň şu itaty bellen zady şiiralyň ömrüniň ahyryna çenli şo ýurda dolanmak arzuwy bilen ýaşandygy. Şiiraly hakykatdan hem özüniň goşgularyna da iri güýç ýurda dolanyp barmak arzuwynyň bardygyny beýan edýärdi. Hatta özüniň 4 demeleriniň birinde şu arzuwyny şeýle beýan edýär. Ýurdu küýtemek duýgusyny. Bolmaýar watanyň uly keçidi, ilin terk edene giň jahan dardyr. Bir ýat ülkeň bilbilinden irenler aňyryan eşegiň sesine dardyr. Uçarmy, otlumy, maşynmy gämi, ulu kän giň dünýä aýlanjak bolsaň, erkine goýsalar garip mekana ýeriň ol ujundan piýada barsaň diýip. Şahir şiiraly bir gedek ödara oturuşumuzda da eger diýdi şu Türkmenistana ýol açdylar diýdi. Yani şu taýdan diýdi, şu Şwetsiýadan şu taý ýörep barmaga da taýýar diýdi öz mekanyma. Şol arzuw bilen şiiraly ýaşap geçdi. Özüniň bir goşgutynda şiiraly özüniň diňe bir ýurda dolanyp barmak şu taýda eger ölmelen bolsa şu taýda ölmek arzuw däl, ýöne ölmedinden öňürti şol ýurda halka gan ýutduran adamlaryň, jellatlaryň öz münasip jazasyny çekmeklerinem görüsüň gelýändigini, şolaryň münasip jazalaryny almaklaryny isleýändiginem aýdyp, özüniň goşgutynda ýekaçy haýşym ölmejek bolan diýilen fetirli goşgutynda şol duýgularyny, şol garaşyny şeýle beýan edýär. At üstünde eşek gördüm, namusyn aşak gördüm, täzen ahyr.
Men size hiç asan söğümün payış. Men sizden hiç da etmem hayış. Men sizden hiç asan hiç da dilimin koşağınızdan öğren. Baydak bulamam. Ne dilerim sizden bir doğum şörük. Ne dilerim sizden bir kez arak. Ne de soğun İsamağı İzimden. Derya topuğumdan. Deniz dilimden. Sayran, hayiş etmen kapılarınızı, hayvatlı, haşamlı kapılarınızı kapmağı hiç asın olamaz elim. Çünkü men elimden has uzayım dilim. Duğ yerine ulanıp mağlayımın şorun. Men sizi dimada etmeyecek bor. Atıp pencenizden attırıp yağı, palavı yakanız kulhanâlı, işinizden artık bolup barmarın, keyfinizden, istenizden bolmarın. Depeler, bir mahal yorgunlu şoğunuz, gire olup yorgun oğlanı şoğunuz, yarağı doldurup kara güllöden, sizin yolunuzdan kara güllöden. Ağlaşıp karasın, yığınayan şam güç, toplardan iğrek, bukulardan geç, her kişi gözün mağlap neslimin devam ediyor şavar neslimin. Yerden tapsan sana varlık nakıl var. Sağlamasan son tumşuğuna kakıl ya. Yerden erdel, garip iyinin elinden, kanırıklar alyağını çekip dilinden. Yaman yuruk, yakşı el hasalı, alan bilmez, beren bilir hasavi. Men sizden hiç asın, hiç da dilimin, sizden hara islep, telpek bulamın, düşünün men size hayvat atamok. Birinciyim var, giysilerine yatamok. Behiş gülün çırtıp, konuşasın yolun, yekece haişim, ölmeyecek bol. Gynansak da Şirali'nin diktatör rejimden azat olan Türkmenistan'ı görmek ve dogduk mekana dolanıp barmak baradaki arzuy hasıl olmadı. 2016 yılın 11 oktyabrında şahirimiz Şiral Nurmuradov'un ömür tanapy ketildi. Şiral Nurmuradov Stockholm şäheriniň etegindäki musulman gonamçylygyna öz edir aýaly wagtyndan irgiden, juda irgiden maralyň guburunyň ýanyna ýere depin edildi. Geljekde Türkmenistanyna ýagdaý ýitgäp, ýurdun içine erkinlik şemaly aralaşan ýagdaýynda eger Türkmeniň ykbalyna möhüm rol oýnan beýik şahsiýetleriň ömrüne münasip, ömrüne we işine münasip baha berilip, olaň ömrü we işi öwrenilen ýagdaýynda Şahir Şirali Nurmuradowyň ören uly möhüm orun tapjakdygyna men hiç ýyly şüphelenmeýärin. Geljek nesiller Şirali Nurmuradowyň ömrüni we dörejligini öwrenip, oňa münasip baha berirler diýip umydym ma şol umydym hasyl boljakdygyna men ananýaryn. Mundan naşary 1980-nji ýyllarda başlanan opozisiýon göreş bilen baglanyşykly tarih öwrenilen halatynda da Şirali Nurmuradowyň bu tarihden ören uly ören münasip orun tapjakdygyna men ananatym gerýär we şoňa çyn ýüreg bilen ananýan. Gepleşigimiň ahyrynda Şahir Şirali Nurmuradowyň tutuş poeziýasynyň içinden erş argaç bolup geçýän, onuň şahir duýgusyny görkezýän haýsadyr bir bendini ýatlamaly bolsa, odaly bilen onuň şu bendi hakydama gelýär. Garp bolup gaflatda yatma, Türkmenistanım oýan, guldun jyryn çok süýregen bakna mekanım oýan, ýedi derýäň suwy birlen garylgan ganym oýan, baş ujuny umyd algan çykmadyk janym oýan, mertebem hem namasym, arym wyjdanym oýan, Oğuz hanım, keymir körüm, Sanjar sultanım oýan. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen Şahir
Şirali Nurmuradowyň ömrüne we dörejçiligine bagyşlanan şu günki garaş ýepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ünfer dinleýänimiz üçin köp sag bolun. Ayrılık mukami, tambram ağzı, kızılızları, inima bar yetenler vatanın. O değil mi, ya ülkede erkinlik, ölüyünde göğünükte yatanın, ya kavurda yatanın, ya direksiz yitenin, acilin yakşı değil mi, merteben satanın. Utulun o değil mi, karam oynap utanın. Tambram ağzı, kızılızları. Doğduk mekanından bana yeten pay, yerim olursun olsa da var kursumda vatan, defemde Huday. Karadağın kayası, Ak Zehranın düyesi, Karaoğunun toğuşanı, Köpet dağın yoğuşanı. Atlan haykıryan sesi, ömrün düğünü ertesi, şu vakti değil, düğünü bile ertesi. Gelinli tebigatın, yaşıl mahmul kürtesi, Doğan kardeş dost uyar, Mağaraşan diyar, barını cemlendir, bu koşa senet, bu koşa kudretun, zoruna senet, sağ olsan değerli etçek, değerli olsan sağaltacak, ayıracak dert az olsa, köp olsa harlamatacak. Sağ kulak değerli, kursak dinleye, sağ yürek çalıya, barmak çalan o, erkek olsan ağlamak gelişikti, adam olsan ağlamak olan o.